Türkmenistanda güýçli pneumoniyanyň ýaýramagy dowam edýär. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we gararsız habar beriş serişdeleriň maglumatlaryna görä, ýurdun hastahanalary dem alyş problemaly näýetaglaryň görülýär edilmedik derejede köpelmegini başdan geçirýär we lukmanlar izolýasiýa edilýär. Lukmançylyk işgärleriniň we hastalaryň arasynda ölüm bar. Tiz kömek hyzmatlary ýetişiksiz ýagdaýda işleýär. Häkimetler ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Lukmanlar bolsa munyň COVID-19 keselidigine ynanýarlar. Türkmen lukmanlary we ilat häkimetleriň ýurtda koronawirusy inkar etmek siýasatyndan ejir çekerler. Häzirki wagtda ýurtda pneumoniyanyň ýaýraýan wagtynda Azatlyk radiosuna Türkmenistanda COVID-19-dan saglyk işgärleriniň ölýänligine degişli anyk wakalar ma'lum boldy. Vilayet keselhanalarynyň lukmanlary ýygyderli ölýärler. Iň soňky 1965-nji ýylda doglan Lukman Balkanawat şäher hastahanasynda ýokunç kesellik hünärmeni bolup işledi. Häkimetler munyň COVID-19 keselligini aýtmaýarlar ýöne onuň COVID-dan ölenligini her kim bilýär. Lukmanlar hakykatdan hem häkimetleriň nädogry siýasatyndan ejir çekerler diýip Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşme 16-njy ýylda Azatlyk radiosyna aýtdy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny saklamak üçin aradan çykan Lukmanyň adyny aýtmakdan saklanýar. 15-nji ýylda Azatlygyň habarçylary öýkün ketel bilen ketellänleriň köpelen wagtynda paýtagtyň ýokunç keteller hastahanasynyň işgärlerine öýlerine gitmäge telefon ulanmagy ruhsat berilmeýänligini anykladylar. 16-njy ýylda Azatlygyň habarçylary Aşgabat ketelhanalaryna bolup geçýän wakalar barada täze maglumatlary habar berdiler. Ýokunç keteller hastahanasynyň şepagat oýasy birnäçe wagt ozal garyndaşlaryna jaň edip 14 gün karantiniň bardygyny habar beripdi. Indi bolsa ol jaň edip karantiniň 28 gün dowam edip biljekdigini duýdurdy diýip habarçyma aýdýar. Onuň sözlerine görä, paýtagtyň ýokunç keteller merkezindäki karantin COVID-19 hadisalary bilen baglanşykly. Bir de adından 2 adam koronavirus sebäpli ýoğulupdyr. Mundan başga da Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä, paýtagtyň tiz kömek işgärleri häzirki wagtda gyzsagly ýagdaýda işleýärler. Köp awtolog bazasyna dolanmagy wagt tapmaýar we indiki jaň boýunça barmaly bolýar. Lukmanlara agyr düşýär. 16-njy ýylda Aşgabatdaky habarçymyz tiz kömek dostlarymyň ýanyna 1,5 sagat gije alyp geldi. We Lukman ötünçi sorady görülýär edilmedik derejede köp çagyrlýanlygyny aýtdy. Ol Lukmanyň özi kömege mätäşdi. Ýa-da diýip habarçymyz aýdýar. Ol tiz kömek çaklyklarynın köpelmeginiň sebäpleriniň belli däldigini, soň günlerde howanyň yssydygyny, ýürek agyrsy, ýokurgan batyşy we çagalarda gyzgynyň göterilmegi ýaly alamatlar bilen hem ýüz tutýan näýetaglaryň köpdigini belirler. Şeýle-de bu ýagdaý pneumoniýa hem dem alyş keselleriniň ýaýramagynyň fonunda göze çykýar. Gararsy Türkmen News neşri Gawdan itirapçysynda ýerleşýän Aşgabatdaky 9-njy hastahanada birnäçe Lukmanyň we şepagat oýasynyň koronavirus barlygynda bu keteliň tapylandygyny, virus ýokaşan näýetaglaryň bardygyny we olaryň hemmesiniň gözekçilik astynda saklanýanlygyny habar berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Daşowut welaýatyna sapar edýär. Welaýata edýän iş saparynyň dowamyny prezidentiň daýhanlar we telekeçiler bilen duşuşmagyna garaşlýar. Prezident ençeme daýhanlar we telekeçiler bilen duşuşýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sevitden habar berdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezidentiň uçurunyň 15-nji ýylyny Daşowutyň halkara aeroportuna gonanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy prezidentiň sapary bilen baglykda welaýatyň Könrügen şäherine de güýçlü depgini taýýarlyk işleriniň alınıp barlýanlygyny, şäheriň baş mescidine prezidentiň sadaka bermegine garaşlýanlygyny, mescide barýan ýollaryň giňeldirip asfaltlanynyny hemde onuň goloýuny gysa watyň içine diküçör menziliniň gurulanyny habar berdi. Şeýle-de ol şäherde prezidenti garşylamak şäheretine büdjet işgärleriniň çekilýänligini aýdyp maglumatynyň üstüne ýetirdi. Belläp geçdik soňky döwür Berdimuhammedowyň welaýatlary edýän saparlarynyň çäklerini, şeýle-de paýtagat Aşgabatda mescitlerde prezidentiň galam hakkyndan düşenlik aýdylýan serişdeleriň hasabyna sadakalary bermek, olaryň dowamyny prezidenti jan saglyk dilep doga dilek etmek ýoň boldy. Mundan ozal prezidentiň Daşowda edýän saparynyň öň ýany oňa görülýän taýýarlyklaryň arasyna welayet häkiminiň ýeňil şikestli kiçi ýol hadisasyna uçuranlygy barada geçen hepde käbir maglumatlar gelip goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan birnäçe könürgünçli prezidentiň öz köçelerinden hem geçmegini arzu edýänliklerini ma'lum etdiler. Olar bu isleglerini prezidentiň saparyna görülýän taýýarlyklaryň çägini onuň geçýän köçeleriniň gysa watyň içinde asfaltlanýanlygy bilen esaslandyrdylar.
Prezident Berdimuhammedowyň welaýetlere edýän sapary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň döwlet dukanlaryna wagtyl ýüze çykýan ými tönümleriniň şol sanyny un we çörek ýetmeçiliginiň fonuny amala aşyrýar. Ýöne welaýetlere edýän saparlarynyň dowamyna Türkmen prezidenti bu meseleleri açaçan gozgamaýar. Bu barada döwlet media we medeniýet serişdeleri habar bermeýär. Mundan ozal Berdimuhammedow 27 martda Daşowut welaýatyna sapar edip welaýatyň merkezi Daşowut şäherine Sewitiň baş mescidine berilen sadaka gatnaşypdy. Marada zähmet haklarynyň plastik kartlaryna geçirileninden bäri 2 hepdeden gowrak wagtyň geçendigine hem garamazdan ýaşaýjylaryň köpsi häzirki gün içinde pullaryny naklaşdyryp bilmän kösenýärler. Munyň netijesinde pullary naklaşdyrmak boýunça ýyla arasynda näresmi hyzmatlar hem hüdürlenip başlandy. Bu günler adamlar isleýän bankomat gözleginde welaýatyň durly kunjuklarinden Mary şäherine gelýärler. Olar Thompson 40 gradusdan hem aşan jokrama ısısında banklara, sowda merkezlerine aýlanýarlar. Ýöne hiç bankomatda pul ýok, haçan boljagan belli däl. Ýaşaýjylar onda da her gün 10 kilometr ýol söküp mara gelýärler, diýip Azatlygyň bayramalydaky çeşmesi 16 iýunda maglumat berdi. Häzir ýurdun tas ähli kunjogyndaky bankomatlarynda nagd puluň tapdyrmaýandygy, olaryň öňünde gijeden nowuty durýan adamlaryň käte hepdelep, käte de aýlap zähmet pensiýa haklaryny we kömek pullaryny naklaşdyryp bilmeýändige barada dowamly maglumatlar gowuşýar. Munyň bilen bir wagtda ýurtda kartlar arkaly nagd däl bank amallaryny amala aşyrmak hem kynlaşýar. Ozal kartlar bilen sowda edip bolan tanyjy dukanlarda hem indi diňe nagd pul bilen hasaplaşmak sorulýar. Marynyň hususy dukanlarynyň birinde kartlar arkaly tölegi kabul etmeýändigi sebäpli alan ady karitlarymy kassada goýup gaýtmaly boldum. Ýogsa ozal bu dukanda nagd däl görünüşde töleg edip bolýardy diýip ýakynda Mary şäherinde bolan bayramalyly habarçymyz gurrun berdi. Bu ýagdaýlaryň ýaşaýjylaryň ýiti ykdysady krizisiň arasynda gün güzeranyny aýlamagyny kynlaşdyrmagy bilen birlikde durly sebäplere gabatlap sadaka berjek bolan adamlaryň da bu planlaryndan el çekmegine sebäp bolýandygy bellenilýär. Bu günler harby gulluk borcuny tamamlayan ýaş oglanlar öýlerine dolanýarlar. Bu sebäpli ýigitleriň maskaly agzalary ozalky däplere eýerip kiçik hem bolsa sadaka bermäge tinanşýarlar. Emma adamlaryň ellerinde nagd pul ýok. Sol sebäple de adamlar sadaka vermek niýetinde ýüze urmeli bolýarlar diýip atlandyrylmasadygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Bellesek azatlykda ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça anyk yer, adam atlary bar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olara äsgär etmekden saklanýarys. Bu ağırlykda bankomat gözleginde Marynyň beýleki şäherdir owularyň ýaşaýjylarynyň welaýatyň administrativ merkezine gelmegi bilen. Munyň bilen baglylykda ýyla arasynda näresmi hyzmatlar hem hüdürlenip başlandy. Bankomatlaryň öňündäki nowutlarda egerde 40 manat berseňiz, siziň deregiňizde nowuty durup kartyňyzdaky pulu alyp bereýin diýen teklipler edilip başlandy. Ol adamlar pulu naklaşdyranyňdan soňra kart eýitini jaň edip habarly etjekdiklerini aýdarlar. Käbirler bu teklipden ýüze urseler, käbirleri hususan da beýlik tewitlerden gelenler biýalaç kartyny ynanýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ýiti ykdysady kynçylygy başdan geçirip gelýär. Ýöne ýurt resmiýetleri bu kynçylyklary açaçan agdamaýar. Oňa derek döwlet media we medeniýet serişdelerinde gije gündüz ýurtdaky üsüsler diýilen sepkitler mahabatlandyrylýar.